Hormatly Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın yaralı güýçleriniň bilen serket başçy, Türkmenistan'ın yaralı güýçleriniň şahsy düzülmän gatnaşmagyna Türkmenistan'ın garaşdyrlygynyň şanyny 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetde geçirilen dawarly harby ýürüşiň başlanmagyna ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýärin. Hasabat berýär Türkmenistan'ın gorunmak ministri, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiň sekretary, general-leytenant Günnogdyýew. Davaral yürüyüş, ulanın! Ortadan karşılama için, ara, ulu! Yoldaş Türkmenistan'ın Gorunmak Ministri, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiň sekretary, Türkmenistan'ın yaralı güýçleriniň şahsy düzümi, Türkmenistan'ın garaşdyrlygynyň şany 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetde geçirilen dawaraly harby ýürüşiň nizamy durduruldy. Dawaraly harby ýürüşiň serkerdesi polkovnik Ayazow. Dawaraly harby ýürüşi Türkmenistanyň Gorunmak ministri, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary, general-leytenant Günnogdyýew kabul edýär. Dawaraly harby ýürüşi polkovnik Ayazow serkerdelik edýär. Şugunky dawaraly harby ýürüşi yaraly güýçlerimizin ygtyýarynaky häzirki zaman harby uçurlar, dikçorlar, döwrewap harby technikalar hemde söwüşçüň gemiler gatnaşýar. Türkmenistanyň Gorunmak ministri hemde dawaraly harby ýürüşiň serkerdesi dawaraly ýürüşe gatnaşýan şahsy düzümiň nizamly hataryny gözden geçirmäge başlaýarlar. Türkmenistanyň Gorunmak ministri, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary harby ýürüşiň hatarlarynyň öňünden geçýär. Ol harby ýürüşe gatnaşýan harby gullukçylar bilen salamlaşýar hemde olary döwlet garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramçylygy bilen gutlaýar. Salam, hormatly watan goraçylary. Sizi Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şany 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetli gutlaýaryn.
Şoňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belent serkerde başdy. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň şahsy düzümi şu mukaddes gün halkymyzyň öňünde garaşsyz baky bir tarap watanymyzy soňky demimize çenli gözümizin görejäl ýal gorajakdygymyza kasam edýär. Ediz Türkmenistan ata watanım. Qurban bolsun sana bu canım tenim. Eger de men sana sahelçe şek getirdim. Goy menin elim uğrasın. Eger de men sana dil yetirdim. Goy menin dilim uğrasın. Eger de men Türkmenistan watanıma Türkmenistanyň hormatly prezidentine dönüklik etsem, goý meniň ömrüm kül bolsun. Erkin. Uyanın. Davaral yürüyüşü. Batalyonun belirlenen aralıkta Baycaksar Topor Gülü Karınlar P Ni Dengleşme sağa Yardımlap Yürü Çoňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belent serkerde başdy. Ediz watandaşlar, hormatly mehmanlar. Bugün garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan özüniň baş bayramyny, ata watanymyzyň garaşsyzlygynyň şöhrat 34 ýyllygyny uludan toýlaýar. Halkara parahatçylyk we inanyşmak ýylyna giňden mellenýän döwlet berkararlymyzyň şanly 34 ýyllyk bayramy watan goraçylarynyň dawaraly har görüşden başlaýar. Mehriban watandaşlar, siz häzir döwlet binörüniň meýdançylygyna ekranyna ýurdumyzyň harby hukuk goraçydararynyň ygtyýaryna uçorlaryň hemde dikşorlaryň baş bayramynyň hormatyna geçirilýän dawaraly har görüşe gatnaşmak üçin taýýarlanýan purdatlary tiýleýär. Yurdumyzyň atman asydylaryň goraçylary döwlet binörüniň meýdançylygyna geçirilýän bayramçylyk ýürüýüşini dawaralandyrmak üçin howa giňişligine galýarlar. Sizin synlaýan häzirki zaman harby uçorlaryňyz hemde dikşorlaryňyz bugünkü gün harby ýürüýüşde dünýä jemgyýetçiligine milli goşunymyzyň ýeten belent derejesini görkezlerler. Uçorlar bilen bir hatarda watan goraçylarymyz Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň we beýleki goşunlarynyň ygtyýaryna tehnikalary minip dawaraly har ýürüýüşden buýsanç bilen geçmek üçin taýýarlyk görýärler.
Edil vatandaşlar, davaralı harbi yürüyüş, Türkmenistan'ın devlet baydağı, hem de Türkmenistan'ın yaralı güýçleriniň, boşun görünüşlerinin baydakları bilen açılýar. Türkmenin vatançı oğulları, devlet tuğumudy, hem de boşun görünüşlerinin baydaklarını belentde parladyp, mukaddes garaşdyrlygymyň 34 ýyllyk bayramynyň hormatyna geçirilýän davaraly harbi yürüýüşde anamly gadam urýarlar. Davaralı harbi yürüyüş bilen Berdimuhammed Annaýew adyna ýürütüleşdirilen harby mektebiniň harby okuwçylary geçýärler. Ýaş watançylarymyz fanly ulgamyň mümkinçilikleri bilen dol enjamlaşdyrylan bu mektebiň täze binalar toplamyny dünýä ülümlerine laýyklykda bilim alýarlar. Harby okuwçylarymyza şöhret, nizamly hatarlaryň ýygy bilen davaraly harby yürüýüşe aýratyn öwüşgün berip denan harby gullukçylar gelýär. Olar ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryna edil watanymyza asylly gulluk edýärler. Watanymyzyň azudylygyny üçün etmek işine sallamly goşup goşýarlar. Denan harby gullukçylarymyza şöhret. Döwlet ünweriniň meýdançygyndan jewit hatarlar bilen terkerdeler batalyony bar ya. Edermen gerçekleriň fazlaşykly hatarlaryna mukaddes toprağymyzy gözüň görejdeýin goramaga kasam eden oğullaryň gaýraty şöhrelenýär. Milli goşunymyzyň terkerdelerine şöhret. Edil watandaşlar, döwlet ünweriniň öňünden ýurdumyzyň döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylary geçýär. Watanymyzyň belent maksatlary gönükdirilen hukuk ykdysady siýasatyny durmuşa geçirmekde bu serkerdelere münasip orun negişli. Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylaryna şöhret. Davaraly harby yürüýüşi döwlet migrasiýa gullugynyň harby gullukçylary dowam etdirýärler. Olar Türkmenistanyň migrasiýa wagtyndaky döwlet siýasatyny üstünlikli durmuşa geçirýärler. Merdana pederlerimiň watançylyk däplerini münasip dowam etdirýärler. Döwlet migrasiýa gullugynyň harby gullukçylaryna şöhret. Davaraly harby yürüýüş bilen Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň harby institutynyň harby talyplary geçýär. Häzirki wagtda milli harby hunärmenleriň ýokary bilimli täze neslini kemale getirmek, formaty bilen serkerde başlaýmydan durmuşa geçirýän harby özgertmeleriniň hem esas ugurlarynyň biridir. Harby institutynyň harby talyplaryna şöhret. Mehriban vatandaşlar, Adarın mawu giňişlikleriniň möşli tolkunlary ýaly, ulut şoşgun bilen harby deňiz institutynyň harby talyplary davara meýdançygyndan geçýärler. Olar deňiz çäklerimiň miýdemez galkanydyr. Deňizçi talyplarymyza şöhret. Davaraly harby yürüýüşi Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň institutynyň talyplary dowam etdirýär. Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň hormatly veterany Melikul Berdimuhammedowyň Merdanalyk mektebi bu talyplar üçin watançylyk ýörelgesidir. İçeri işler ministrliginiň institutynyň talyplaryna şöhret. Türkmenistanyň Milli Hukukçylyk institutynyň harby talyplary yürüyüş tadynyň owady bilen anamly gadam urýar. Olar
watan gorowçylygynyň hormatly hünerini özlerine ykbal taýlap, döwreba bilim alýarlar. Milli Howpsuzlyk Institutynyň harby taliplerine şöhra. Türkmenistanyň Serhat Institutynyň harby talipleriniň sazlaşykly gadam atyşyna, olaryň döwlet berkararlygynda bilen buýsançy doýulýar. Serhat Institutynyň harby taliplerine şöhra. Elil watandaşlar, Türkmen esgeriniň iň asylly ýörelgeleri Guryer goşunlarynyň şahsy dönemi tarapyndan münasip dowam etdirilýär. Anha töwüşçün taýýarlykly motaty esgerler dawaraly ýürüýüşiň hatarlary bilen öňe barýar. Türkmen esgerlerine şöhra. Ýurdumyzyň harby howa güýçleriniň uçurmanlary dawaraly har ýürüýüş dowam edýärler. Asuda asmanymyzyň gorowçylary öz usatlyklaryny görkezip, dawaraly har ýürüýüşe aýratyn öwüşgün çaýýar. Harby uçurmanlarymyza şöhra. Mehriban watandaşlar, hormatly mehmanlar, döwlet bilimleriniň öňündäki meýdançada tankçylar batalyony gadam urýar. Ýokary söwüşçüň ruhly tankçy harby gullukçylar döwreba kuwatly tanklara ezber erkedýärler. Tankçylar batalyonynyň harby gullukçylaryna şöhra. Bayramçylyk meýdançatyna artilleriýa diwizionynyň harby gullukçylary peýda bolýar. Söwüşçüň usatlyklary bilen tapawlanýan sagdyn bedenli bu merdana esgerler gaýratlygyň nusgasyny görkezýärler. Watanymyzyň merdana ogullaryna şöhra. Ýurdumyzyň howa giňişliginiň ýerdäki galkany bolan Asman atyjylar diwizionynyň harby gullukçylarynyň buýsançly gadamlaryna, birwit garaýşlaryna watanymyza bilen söýgü dawralanýar. Asuda asmanymyzyň gorowçylaryna şöhra. Dawraly har ýürüýüş bilen Deňiz piyada batalyonynyň şahsy dönemi geçýär. Olar Gurýerde deňiz çäklerini ýurt asudalygyny goramaga hemişe taýýar edermen gerçeklerdir. Deňiz piyada batalyonynyň harby gullukçylaryna şöhra. Hormatly Belent Serker dawaşymyz, hormatly mehmanlar, dawaraly har ýürüýüş, Türkmenistanyň goranmak, içeri işler, Milli Howpsuzlyk Ministrliklerini, hemde Türkmenistanyň döwlet terhet gullugynyň Türkmen edermen ýürüýte maksatly batalyonlarynyň gatary bilen dowam edýär. Hormatly Belent Serker dawaşymyz, sizin gaýratly ogullar watana derkardyr diýen buýsançly sözleriňizden ruhlanýan Türkmen edermenleriniň nizamly hatary, ykçam egin maşlary, anamly ädimleri, ýokary söwüşçüň ruhlary watan gorogynyň anamly gollardadygyny aýdym görkezýär. Bu gerçek merdana ýigitler, biýik şahsiýetlerimiziň, milli gahrmanlarymyzyň münasip nesillerdir. Watan goragy uğruna garabaşyny ortaga goýan milli gahrmanlarymyzyň gaýdusuzlyk, watançylyk mektebi bu harby gullukçylaryň miýdemez ýörelgesidir. Syýynmaz gaýratly Türkmen edermenlerine, halkymyzyň merdana ogullaryna şöhra.
Edil vatandaşlar, hormatly mehmanlar, şan şöhrady, adı-wadaty dünýäde bolan behişli bedewlerimiz, halkymyzyň uçor ganaty, belend buýsonjudur. Tarihi ýadgylarda asman atlar diýilip adlandyrylan ganatly bedewler, türkmeniň merdany gerçekleriniň hem wepaly ýollaşy hataplanýar. Gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň tagallary bilen behişli bedewlerimiziň tohum arasalygyny saklamak, baş taanlar artdyrmak, hemde dünýäde şöhratlandyrmak babatda durmuşa geçirilýän şeýle işler türkmen gerçeklerini hatda buýsondurýar. Dawaraly har ýörüş ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň atçylyk toporunyň bayramçylyk ýörüşi bilen dowam edýär. Oğulların kadim harbil vaatına beslenen vatan gerçekleri, mukaddes garaşdyrmyň şanly 34 ýyllyk toýuna tarç bedewlerini segredip geldiler. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy darlarynyň atçylyk toporuny şöhrat, türkmen bedewiniň şanyna şan goşýan gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza şöhrat. Hormatly bilen terker davaşymyz, mehriban vatandaşlar, hormatly mehmanlar. Mukaddes garaşdyrmyň 34 ýyllygyna bagyşlanan dawaraly har ýörüş deňizde dowam etdirilýär. Ýurdumyzyň gün motor sebitine geçirilýän harby deňiz ýörüşini siz döwlet münweriniň meýdançasyna gurnalan ýörüýte ekran arkaly göni aýlymda tomoşa edýäňiz. Deňiz hanatly korvet taslamaly söwüşçüň gemi dawaraly harby deňiz ýörüşiniň öňüni çekýär. Iň kämil döwrawap ýaraglar bilen ýaraglandyrylan bu kuwatly gemi deňiziň üstünnäki we astynnaky howada hemde gury ýerdäki nişanalary ýok etmäge ukyplydyr. Häzir deňizçi terkerdeler we esgerler dawaraly harby deňiz ýörüşinden buýsonçly başlaryny belen tutup geçýärler. Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň edermen we gaýratly raketa gemileri dawaraly ýüzüşini dowam edýär. Bu raketa gemileri ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň esasy uruw güýjüdir. Edil vatandaşlar, hormatly mehmanlar. Garaşly Türkmenistanyň harby kuwatynyň gözden geçirilişi bolan dawaraly har ýörüşiň hatarlary bilen boşunlaryň durly kysymlaryna degişli döwrawap harby tehnikalar geçip başlaýar. Dawaraly har ýörüşiň öňüni Inkas Titan DS kysymly soňunyň harby awtology çekýär. Dagor kysymly harby awtologlary watan gorawçylarynyň wepaly ýollaşy bolan türkmen alawaýlarymyz bilen ýörüş hataryny dowam edýär. Ýörüýte maksatly toporlaryň şahsy düzümi bilen Land Rover kysymly, harby maksatly şahsy düzüm üçin niýetlenen awtologlar geçýärler. Şeýle hem bayramçylyk meýdançasyndan Nimir we Alşy bilen iki kysymly häzirki zaman döwrawap soňlanan awtologlar harby ýörüşi dowam edýär. Harby ýörüşiň awtologlar kerwenini Kia KLTV 181 kysymly soňlanan köp maksatly söwüşçüň harby awtologlar dowam edýär. Şeýle hem türkmen edermen ýörüýte maksatly bölümleriň Inkas Titan DS
hem de BMC kirpi kızımlı soğutlanan harbi avtologları davara meydançasından Maria. Edil vatandaşlar, ikinci kervanın önünü Tayfun kızımlı, köp maksatlı soğutlanan harbi avtolog çekiyor. Şeyle hem yukarı söğüşçün mümkünçülükli harbi teknikalar olan kuvvetli T-90S kızımlı söğüşçün tankları ikinci kervanın dönümünü yürüyüşü devam ediyorlar. Devlet Münverinin meydançasından Uğrayar koşunlarının BMP-3 kızımlı piyade koşunun soğutlanan teknikaları geçiyor. Hormatly mehmanlar, yurdumuzda üstünlükli durmuşa geçirilen harbi özgürtmelerin neticesinde raketa ve artilleri koşunlarımız kuvvetli teknikalar bilen üpçün edildi. Münverin önünden artilleri koşunlarının 2S1 Gvazdika kızımlı öğüdü hareket ediyen söğüş teknikaları, şeyle hem Smerch kızımlı reaksiya bulgamy devlet münverinin meydançasında peyda bolýar. Harbi yürüyüşün 3. avtologlar kervanının önünü Alşibil 2 kızımlı yengil soğutlanan harbi avtolog çekiyor. Mukaddes garaşlamadan şanlı 34 yıllık münasibetli davaralı harbi yürüyüşe katnaşyan Mercedes-Benz ATK kızımlı avtologunu Bayraktar TB2 kızımlı söğüşçün uçormansız uçuyan encami. Şeyle hem Mantagayem kızımlı avtologunu Falco kızımlı uçormansız uçuyan encami devlet münverinin önünden geçiyor. Olarını yedi bilen Sky Striker kızımlı söğüşçün uçormansız uçuyan encami Arbiter 2B hem de SW-15D kızımlı uçormansız uçuyan encamlar geçiyorlar. Man kızımlı avtologun binyadına yürüyütü dolandırış ulgam ornaştırılan Türkmenistan'ın devlet migrasiya kulluğuna değişli avtologu geçiyor. Ol meydan şartlarını migrasiya işini yerine getirmek için niyetlenen KS-1A FD-2000 FM-90 kızımlı en kamil atmanatıcı raketa toplumlarının kervanı harbi yürüyüşü devam ediyor. Hormatly bilen serker davaşaymaz, mehriban vatandaşlar, mukaddes garaşlılığımızın 34 yıllık münasibetli geçirilen davaralı harbi yürüyüşün katarları bilen Türkmenistan'ın serhet koşullarının harbi avtologları geçip başlaya. 4. kervanın önünü serhet koşullarının Kia KLTV 141 kızımlı soğutlanan söğüşçün avtolog çekiyor. Kervanı Motovezdahot kızımlı hadirki zaman kvadratsikiller devam ediyor. Şeyle hem Toyota Hilux kızımlı avtologları merdana serhetçiler ve oların ve pali yollaşı olan Türkmen alabaylarımız bilen geçiyorlar. Kia KLTV 141, Kia KLTV Cobra kızımlı köp maksatlı soğutlanan söğüşçün avtologları harbi yürüyüşü devam ediyorlar. Şeyle hem serhet koşullarının BMC kirpi kızımlı soğutlanan harbi avtologları hem de Mantra kızımlı avtologunu 120 mm kaliberli minamyotlar geçiyor. İveka kızımlı avtologlar yurdumuzun serhet araçayaklarını koruyan serhetçi harbi kullukçularla geçiyorlar. Oların minyadına Zu-23 kızımlı atmanatıcı raketa toplumları, Simbat raketa uçurmulgumi, hem de Arbiter 2B kızımlı uçurmansız uçuyan encamlar yerleştirilen. Mehriban vatandaşlar, hadir davara meydançasından ederimin serhetçiler tarafından dolandırılan Honda kızımlı motologları mukaddes garaşlılığımızdan şanlı toyunun hormatına 34 yazgıyını emele getirip geçiyorlar. Davaralı harbi yürüyüşün 5. kervanının önünü Türkmenistan'ın Milli Howpsuzlyk Ministrliğinin düzümündeki İveka M65 kızımlı söğüşçün avtolog çekiyor. Kervanı Storm Rider hem de Lazar 3 kızımlı hadirki zamanın soğutlanan söğüşçün avtologları devam ediyor.
Häzir bolsa döwlet münberiniň öňünden Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň ýürütüleşdirilen tehnikalar geçip başlaýar. Dawara ýürüýüşiň 6-njy kerwanynyň öňüni Inkas Titan DS kıtımly Foutlanan töwüşçüň awtolog çekýär. Onuň ýygy bilen 4 tany Ford Hennes kıtımly awtologlary dowam edýär. Bayramçylyk meýdançasynyň Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Ford Atlas 150, Toyota Tundra, Jamaica Sierra, BMW Survivor, Inkas Titan DS kıtımly Foutlanan töwüşçüň awtologlary geçýärler. Hormatly mehmanlar, bu döwre wagt awtologlar halkymyzyň asudylygynyň hemde rahatlygynyň, hukuk we jemgyýetçilik tertibiniň üpçün edilmegine aýratyn ähmiýete ýedir. Hormatly bilen terkerde başlaymaly. Edil watandaşlar, hormatly mehmanlar. Türkmenistanyň garaşdylygynyň şanly 34 ýyllyk münasibeti geçirilýän dawaraly har görüş howa giňişligine dowam etdirilýär. Howadaky dawaraly ýürüýüşi Mi-17 we 5 kıtımly dikişorlar açýar. Bu dikişorlar Guryer goşunlarynyň töwüş hereketlerini howadan gollamak, goşunlary we harby tehnikalary daşamak üçin niýetlenen. Harby howa güýçleriniň harby uçurmallaryna şöhret. Edil watandaşlar, Gödül paýtagtymyzyň arasa asmanyna Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Eurokopter 145 hemde Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrliginiň Eurokopter 365 kıtymly dikişorlary harby ýürüýüşi dowam edýärler. Bu dikişorlaryň her biri ýokary söwüşçüň häsiýetnamalary ýedir. Olar ýurdumyzyň harby doktrinasyna laýykly Türkmenistanyň goranyş kuwatynyň berk binýadynyň düredilenliginiň aýdyn nyşanydyr. Türkmenistanyň serhet goşunlarynyň awgusta 109 hemde awgusta 139 kıtımly dikişorlary giňden mellenýän garaşdyrlyk bayramyda aýratyn beleg berýärler. Bu dikişorlar ýurdumyzyň durly geografik şertlerden geçýän döwlet terkedimiň goragyny hemde barmaty kıyın bolan dağlyk ýerlerde serhet asudylygyna gödöwçilik edýärler. Milli harby uçurmalarymyza şöhret. Howa giňişligine dowam edýän dawaraly harby ýürüýüşi milli ýaraly güýçlerimizin harby howa güýçleriniň A-29 Super Tucano kıtymly söwüşçüň uçurlara matlaşýar. Merhaban watandaşlar. Türkmenistanyň garaşdylygynyň 34 ýyllygynyň hormatyna geçirilýän dawaraly harby ýürüýüş goşunlaryň ähli kıtymlarynyň soňky ýyllarda artan kuwatynyň we taýýarlygynyň görkezisine urilýär. Muhaddes garaşdylygymyň şanly seneti münasibeti geçirilýän dawaraly harby ýürüýüş bilen
Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň, harby howa güýçleriniň 2 tane Su-25 hem de 2 tane MiG-29 kızımly suwuşçy uçurlary geçýär. Mehriban vatandaşlar, häzirki zamanyň iň kämil M346 kızımly uçury Çegnik taýdan ýokary görkezçilere ýedir. Bu kızımdaky uçurda ilkinji syna uçuşy Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz tarapyndan amala aşyryldy. Hem de bu uçuş harby uçurmalar üçin merdanalygyň, watan söýüjüligiň nusxoluk mektebine urildi. Häzir bu töwüşçüň uçurlar mukaddes garaşdyrylmadan şanly 34 ýyllyk münasibetli asuda asmanymyzda dawraly uçuşny dowam edýärler. Mehriban vatandaşlar, häzir döwlet münberiniň howa giňişliginden C-27 Spartan kızımly häzirki zamanyň harby ulug uçury hem de 2 tane Su-25 kızımly töwüşçüň uçurlary howa giňişligindäki harby ýürüýüşi jemleýär. Milli goşunymyzyň harby uçurmalaryna şöhrat, şuňur hormatlanýan Belent serkerdawaşymyza şöhrat. Hormatly Belent serkerdawaşymyz, ediz mihmanlar, döwlet münberiniň öňündäki meýdançada Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Aýratyn hormat garawly batalýonynyň harby gullukçylary düzülýär. Her ýylda geçirilýän dawraly harby ýürüýüşde bu batalýonyň şahsy düzüminiň taýyklygy, ykjamlygy, hatarlarynyň taýarlaşygy, ýokary nizam emelleri, bularyň ählisi jemlenip ýatdan çykmajak keşplere urilýär. Olar bu ýyl Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününi bayramçylyk sowada bilen geldiler. Çıkmaya alkışlı, dünyanın alkışlı, halkın gönlü alkışlı, coştu şarkı keramat, karı şuan coşurup, ulus zili üşürüp, at koydular boşurup, dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya, dünya, dünya dursun, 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 dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun, parakat, dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya, dünya, dünya dursun. Dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun parakat. Şahlıcıklar güllerde yine köyyerlerine diyen olur şeklişe. Dünya dursun parakat, parakatlık nişanı, alamatlık nişanı, bağışatlık nişanı. Dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun parakat.
Yine atan arzuin Yaktı erten arzuin Yeryüzüne arzuin Dünya, dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya Dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya dursun Dünya dursun, dünya dursun para Dünya dursun, dünya dursun Dünya dursun para Oy parlasan Karıştılık aydarı Oy aydırsan Bir taraflı aydımı Oy parlasan Oy aydırsan Karıştılık aydımı Oy parlasan Karıştılık aydarı Oy aydırsan Bir taraflı aydımı Oy parlasan Oy aydırsan Karıştılık aydımı Bir taraf karıştır idi dilimde Türkmen halkın bahtiyar ilim bir karar Aldı birlik getir ilim karpatayım Bakış yok tapada ilim bir karar Oy parlasın Hormatly mehmanlar, mehriban vatandaşlar. Davaralı har yürüyüşün şu acayip pırtıdını Ayratin Hormat Qarul Batalyonunun harbi gullukçuları meydançada joşkunlu şıgar bilen atlandırılan halkara parakatçılık ve ananışmak yılının nişanının şeklini emede getiriyorlar. Häzir bolsa Ayratin Hormat Qarul Batalyonunun harbi gullukçuları milli buýsonçymyza öwrilen garaşdyrlyk binasynyň şeklini emele getirýärler. Ayratin Hormat Qarul Batalyonunun harbi gullukçularyna şöhret. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagly Gahrman serdarymyza şöhret. Aydym göwünleriň ganaty, toýlarymyzyň zynnaty, Türkmeniň arşdan halaty. Davaraly har ýürüýüşiň häzirki ajaýyp pyrdygyny meydançamyzda şuňky ýürüýüş taýlaryny ýokary derejede ýerine ýetiren harby hukuk goraýjydararynyň birleşen harby orkestri peýda bolýar. Olaryň ýerine ýetirýän taýlardyr mukamlary milli goşnamyzyň watançylyk ruhuny belende götürýär. Bugün toy toylaya ağdı bir halkım, joşa gelýär, dutar gıcak nagara, beyik bağtın jarçytyna urilip, äleme yan falya, ajyp davara.
toy bolsun, günlerimiz dolsun hoşluğu. Aydım sazın bolsun iyiliň toypayı. Beslensin yürekler hıju joşgunu. Bagtly günler bolsun halkyň serpayı. Belenden ýanlanýa köngül owazy, heň merip yürekleň goşa taryna, ajap döwrüň her pursady her güni toylar bilen gelsin gül diyarma. Mehriban vatandaşlar, hormatly mehmanlar. Häzir bolsa harby hukuk goraýjy daralaryň birleşen harby orkestriniň ýerine ýetirmegine Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň Türkmenistan paragatçylygyň we ananyşmagyň watana atly çuňur manyly goşgusynyň sözlerine döredilen bu ýysançly aýdym ýanglanýar. Yurdumyzyň harby hukuk goraýjy daralarynyň birleşen harby orkestriniň harby gullukçylaryna şöhrat. Gahrman Arkadagymyza, Arkadagly Gahrman serdarymyza şöhrat. Biz watan goraýçylary, watanyň önnäki mukaddes borjumyzy, hormatly bilen serkerdaşymyzyň, Gahrman Arkadagymyzyň bilent anamyny ödemek üçin
şirrin canymyzy gaýgyrmajaktymyda, hormatly bilen serkerdawaşymyda, elil watanymyda, mehriban halkymyda ak yürek bilen wepaly gulluk etjekdigimde, şu dawaraly bayramçylyk gününi kasam edýär. Assalamu alaykum. Belent mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaykum. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz. Salam, kadırlı davara gatnaşyjylar. Bugün bagtyar halkymyz mukaddes garaşçylygymyzyň 34 ýyllyk bayramçylygyny, il agdybirligini, ýurt abadançylygyny giňden melleýär. Belent mertebeli prezidentimiz. Şu davaralı purdotto sidi, milli liderimiz gahrman arkadagymyzy, hemde ähli halkymyzy, garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramçylygy nasibetli tüýs ýürekden gutlaýar. Size hemde milli liderimiz gahrman arkadagymyzy berk can saglyk, uzak ömür, döwletli işleriňizde hemişe uly waşyklary arzu edýäs. Yıllarımday dağıt bağlap kovada, toylarımızı bedevler yensin bedev. Öwrülüp aydıma şirin mukama, toynoklonda tazi salyansın bedev. Senin sarpan, bu zeminin yalkımı, ulus ilim serpa yaptı baltını, elimi tanıdıp Türkmen halkını, geçmişe geleceğe zamansın bedev. Şungur hormatdan alyan Belent mertebeli prezidentimiz halkara parahatçılık ve ananışmak yılını mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramy münasibetli 2022 ýylda doglan ak ýal mele renkli zaman atly bu ajaýyp akalteke bedewini Türkmen halkynyň milli bayramçylygynyň aýdyn nişany hükümini öz eginleşleriňiziň adyndan kabul etmeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Arkadagly gahrman serdarymyz zaman atly bu naýbaşy bedew Gurtgatar we ışkyn diýen bedewleriň netlinden bolup ata we ene tarapy atçylyk pudugyny uly meşgurlyk gazanan ahalteki bedewleriniň jan köýerleriniň talbyny öçmejek orun alan häzirki wagtda kim uzak ülkelerde giňden tanalýan iň gadymy ugurlaryň biri bolan meşhur gelşikliğinin uğruna değiştidir. Şungur hormatdan alyan Belent mertebeli prezidentimiz garaşsyz bak bitirip Türkmenistan watanymyzda ullum tutulyan toylarymyzyň bu ýysanjy betinin bayramçylyklarymyzyň biri boljak bu ajaýyp bedewňiziň bady ýellen ýuruk bolsun aljak bayraklarynyň höwrü köp bolsun atarkasy mutlu bolsun arkadagly gahrman serdarymyz. Türkmenistan
toy bayramlan vatanı. Öňe var yar, bugün bedew badyny. Parahatlyk, ynanyşmak ýollary, şu topragyň dünýä dolan şanyny. Arkadagyň ahlatyndan nur alan, bu mukaddes toprak bagy eremdir. Ahal tekep bidewleriniň mekany, ulusyle kuwat beren keremdir. Arkadağ şeheri, Bagtyň şeheri, ava annan ýoly şöhrat şanydyr. Atçylyk akademiýa, bilim ojagy, bikişli bedewler gül mekanlydyr. Ollary baýdakly, talip ýaşlaryň kalbyny buýsunç var, köňlüni şatlyk. Arkadagly gahrman serdarly watan, sana yaran bolsun bakyr waşlyk. Bu yurt gadimi mekanydyr atların, bu yurt mekanydyr parahatlygyň, garaşsyzlyk toyun tutýar watanım. Şöhrat sile edip arkadağımız, arkadağlı gahrman serdarımız. Yaş nesiller gül watanyň dayancı, bilimdir zamanaň hazine genci. Türkmeniliň dünýä dolan guwanjy. Alkyş sile edip arkadağımız, arkadağlı gahrman serdarımız. Arkadagyň dany paýhat ähminden, şan şöhrady dünýä dolan bedewler. Arkadagly gahrman serdarly ille, dowam beren bedewler. Bekişli bedewler, dünýäň ikrary, ulus iliň arşagalan ykbaly. Ak ýollarda arkadagyň ihlasy, bugünleri kanat beren bedewler. Toylar görkü gelir, atlar çapanna, şöhratlanır bedew batly watanny. O wadaty ýaýrap, älim jahanny, yer ýüzüne kuwat beren bedewler. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň ak patasy bilen döredilen Dalkınış milli atysynäki oýunlar topary, halkara parahatçylyk we ananşmak ýylynyň ilkinji günlerini Manaka knyazlygynyň Monte Carlo şäherine geçirilen halkara festivala gatnaşyp baş baýragy, altyn kubogy, ýürüýte baýraklar gazanyp dünýäniň altynjy gedek çempion diýen beýik ada munafik bolly. Atysynny milli oýunlar bilen dalkynyş topary buýsunçy halkyň egiz arkadagyň ahlasy bilen bu topar jahana talyandyr ýalkym. Dünýäde parladyp ýaşyl tuğuny türkmen jigitleriniň belentdir bady. Ýeňişlerimiz dowam bolar siz bilen beýik halkyň arkadagly serdary. Doýmydama tutumlaryňyz oň bolup rewajlansyn, bilin maksatlaryňyz mutlu bolsun. Garaşsyzlyk bayramy, alkyş size, şöhrat size, ediz arkadagymyz, arkadagly gahrman serdarymyz. Hormatly watandaşlar, gadyrly mihmanlar. Arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda giňden bellenilýän garaşsyzlyk bayramy Türkmenistanyň halk maslahatynyň, Türkmenistanyň mejlisiniň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri özleriniň atyllyk işleri bilen şöhratlanýarlar.
Türkmen halkının milli lideri Gahrman Arkadağımızın başlıklık etmegine geçirilen Türkmenistan'ın halk mahlakatı'nın nobatdaki meclisinde mehriban halkımızın bağtiyar durmuşunu üçün etmege, yurdumuzun durmuş iktisattaydın mundan beyleğen östürülmeğine könüktürülen möhüm meseleler ara alınıp mahlakatlaşıldı. Hormatly prezidentimizin ýakynna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherine geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň nowatdaky 80-nji ýubiley sessiýasynyň taryhy çykyşy döwletimiziň parakatçylyk söýzülük taglimatyny dünýä ýaymakda möhüm ähmiýete eýe boldy. Yurdumuzun kemişelik betaraplarının şanlı 30 yıllığı münasibetli. Şu yılın 12. dekabrına getirilecek Halkara Parakatçılık Oynanışmak yılının vekilçilikli formu, Türkmenistan'ın halkara başlanmışlarının diyinden ikrar edilýänliginiň aydın subutnamasına öwürler. Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadağymyzyň Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisinde eden taryhy çykyşynda dünýäde şeýle bir mukaddes gymmatlyk bar. Oňa watan nilýär diýen parasaty sözleri Bagtyar halkymyzyň watançylyk duýgusyny has artdyrdy. Garaşsyz kemişelik betarap Türkmenistany şöhra. Agdy bir Türkmen halkyna şöhra. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, Arkadağly Gahrman Ferdarymyza şöhra. Arkadağ şäheriniň agdy bir işgärleri halkara parakatçylyk oynanışmak ýylyny zähmet üstünlüklerini betleýärler. Arkadağ şäherine şu ýylda Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky hoganlarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat garnatynyň döredilmeginiň 4 ýyllygy münasibetli parakatçylyk oynanışmak ýyly çağalyň hatirasyna halkara işiniň ötüşatly halkara maslahat geçirildi. Arkadağ futbol topory may ayynda Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň çağırış ligasynyň çempionu boldy. Arkadağ şäherine şöhra. Gadyrly dawara gatnaşçylar, hormatly prezidentimiziň taýty tagallalary bilen Aşgabat şäheri şöhratly ösüşlere betlenýär. Aşgabat şäheri özüniň bedewatly ösüşleri bilen aýdyn geljegini adylla Aşgabat şäherine Melikuly Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş şaý toplumynyň binalarynyň nowatdaky tapgary, şafak feýligäki, döwrewap ýaşaýyş jaýlary, çağlar bakça baglarynyň hemde orta mekdepleriniň binalary, döwrewaplaşdyrylan Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 15 ýylligi feýligäki kullanylmaga berildi. Ak şäherimiz Aşgabada şöhra. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne şöhra. Yurdumyzyň Ahal welaýatynda iň möçberli özgörtmeler üstünlikli durmuşy ornaşdyrylýar. Hormatly prezidentimiziň halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini goglanyrmak baradaky taýty tagallalary netijesinde Ahal welaýatynyň Altyn Atyr etrabynyň döredilmegi, döwletli mekan, bagty zamany owalarynyň açylyp ulanmaga berilmegi, welaýatyň ilaty üçin derur bolan durmuş ykdysady şertleri üpçün etmekde möhüm ähmiýetli waka boldy. Balkan welaýatyna ähli budoklarda uly ösüşler gadanylýar. Şu ýylda abada milli siýasatçylyk zorlugyny Birleşen Milletler Guramasynyň deňderçi kalgaty bolmadyk ötüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahaty Türkmenistan, Azerbaýjan, Özbegistan formatynaky 3 taraplaýyn duşuk ýokary derejede geçirildi. Daşoğul welaýatynyň zähmet söýür halky mukaddes garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk bayramyny uly zähmet üstünliklerle şöhratlandyrýarlar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyz bagtly bolmak üçin watany söýmek gerek. Edebiň ýagşysy hem watany söýmekdir. Çünki watany söýmek bu watanyň asudalygy, gülläp ötüş üçin zähmet çekmekdir, ahlas etmekdir diýip parasatlyk bilen mellýär. Mukaddes garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk bayramyny
Lebap vilayatynyň bagtyar ýaşaýjylary hem belin zähmet üstünlüklerine wetseýärler. Hormatly prezidentimizin halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmak babatda durmuşa geçirýän beýik işleriniň netijesini Lebap vilayatynyň Farap, Dügletli, Garabekowul etraplarynyň döredilmegi halkymyzy buýsundyrýan şatlykly waka boldy. Yurdumyzyň Mary vilayaty tarihi özgürüşleri betlenýär. Hormatly prezidentimiň alyp barýan öňden görjülükli syýasaty hemde taýtyl tagallalar netijesinde Mary vilayatynyň Oguzhan etrabynyň döredilmegi, vilayatda gözel binalardyr detkalyň gurulyp ulanylmaga berilmegi, şeýle-de vilayatyň çäginde bir näçe medeni durmuş maksatly binalyň detkalyň guruluşynyň dowam etmegi halkymyzyň toý şatlygyny hatam artdyrýar. Vilayatlarymyzyň zähmetkeşlerine şöhrat. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň we hormatly prezidentimiziň taýsyz tagallalary bilen Türkmen sportuny dünýä derejesinde ösdürmek uğruna netijeli işler alınıp barylýar. Arkadagly gahrman ferdarymyz sagdyn belirli netilleri ýetişdirmäge, ýaşlaryň ahlak we durmuş taýdan ötüşiniň üstün edilmegine uly ähmiýet berilýär. Geljekde hem türgenlerimiziň halkara derejeler ýarşlarda garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimiziň halkara spor dawraýyny belende galdyryp, watan söýjüligiň usatlygyň ajaýyp hodyny görkezekdiklerini bir gynan ýarny buýson sürenmelýär. Türkmen türgenlerine, tälimçilere şöhrat. Mukaddes garaşsızlygymyza şöhrat. Gaderli watandaşlar, garaşsızlygymyzyň 34 ýyllyk bayramçylygyny Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň agdy bir işgärleri atyrly zähmet sowgatlary bilen şöhratlandyrýarlar. Bugün dawaraly bayramçylyk ýürüýüşini ýurdumyzyň bagtyar nesilleriniň gatnaşmagy hem garaşsızlyk bayramynyň şatlyk şowhuny hasa artdyrýar. Hormatly prezidentimiziň şoňur paýgat bilen belleşi ýaly. Häzirki döwürde garaşsyz ýurdumyzyň milli bilim ulgamyny ýygyderli kämilleşdirmek, ruhu taýdan kämil, giň dünýä garaýşly ýaş nesiller terbiýelemek boýunça netijeli işler alınıp barylýar. 2025-nji ýylda mektep okuwçylary we talipler halkara ders we internet bäsleşiklerinde ýüzlerce medallara, diplomlara munasip boldular. Şu ýylda täze şagylar baglarynyň, orta mektepleriniň döwreba binalary ulanylmaga berilmegi bolsa, ýurdumyzyň bagtyar neslimiz hakynda edilýän aladanyň aýdyň nyşanydyr. Türkmenistanyň bilimi işgärlerine şöhrat. Milli liderimiz gahrman arkadamyda, arkadagly gahrman ferdarymyza şöhrat. Hormatly dawara gatnaşyjylar, Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň paratatlyk bilen belleşi ýaly sagdyn jemgyýet güllä bösýän döwletiň dayanjy bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň bimeçwer gollug himayatlary netijesinde saglyk ulgamyny düýpli özgörtmeler amala aşyrylýar. Häzirki wagtda paýtagtymyzda halkara pediatriýa, halkara onkologiýa ilmi klinik merkezleriniň, stomatologiýa merkeziniň şeýle-de Arçman şifahanasyna goşmaça 400 orunluk binalar toplumynyň guruluşyga alınıp barylýar. Bulan äklisi halkymyzyň jan saglygy, bagtyar, abadan durmuşy barada edilýän aladanyň anyk misallardyr. Saglyk goraýyş we derman fenaгаty işgärlerine şöhrat. Mukaddes garaşsızlygymyza şöhrat. Gaderli dawara gatnaşyjylar, ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayramçylygyny Türkmenistanyň guruluş we binagärlik ministrliginiň avtomobil ýollarynyň guruluşyny dolanylmak baradaky döwlet agentliginiň agdy bir işgärleri özleriniň uly zähmet sowgatlaryny garşyladylar. Häzirki wagtda
Garawolköl aýlagynyň üstünden geçýän awtomobil köprüsiniň gurulşygy ýokary depkinni alınıp barlýar. Türkmenistanyň gurulşy we senagat toplum tarapyndan ýurdumyzda ýol gurulşy pudugyny döwraplaşdyrmak, gurulşy ferişteleriniň täze önümçiliklerini döretmek, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleriň öndürilýän mukdarlaryny artdyrmak, önümçiligi, innovasion tehnologiýalar ornaşdyrmak boýunça giň möçberli işler alınıp barlýar. Gurulşy köp binagärlik, avtomobil ýollary pudoklarynyň agdy bir işgärlerine şöhrat. Milli liderimiz gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman ferdarymyza şöhrat. Hormatly prezidentimizin Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisinde garaşy ýurdumyzda innovasion önümçilikleri döretmek boýunça gurulşy we senagat toplumunda uly işler amala aşyrylýar diýip buýton bilen bellemegi Türkmenistanyň senagat we gurulşy önümçiligi ministrliginiň hemde Türkmen Hime döwlet kanseriniň agdy bir işgärlerini täze dähmet üstünliklerini ruhlandyrdy. Ýakynda hormat prezidentimizin ak pata bermeginde Ahal welaýatynyň Beherdin etrabyny, Beherdin keramik önümler kärhanasy, Göktepe etrabyny şüýçe önümler öndürýän önümhana dawaral ýagdaýda açylyp ulanmagy berildi. Senagat we gurulşy önümçiligi, himiýa pudoklarynyň agdy bir işgärlerine şöhrat. Mehriban watanymyza şöhrat. Hormatly illeşler, Türkmenistanyň energetika ministrliginiň agdy bir işgärlerim garaşdyrlygyň 34 ýyllyk bayramçylygyna münasip zähmet sowgatlary bilen geldiler. Şu ýylda ýurdumyzda 220 kilowat güýjenmeli, tejen 220, etrek 220 we kaka 220 atly 3 tane elektrik bekedi gurulyp ulanylmagy berildi. Ve elektrik deskalaryň işe girdilmegi ýurdumyzyň tarp edijilerini mundan beýlägen bökdönüşden ygtybarly elektrik energiýasy bilen üçin etmäge mümkinçilik berip, häzirki wagtda Türkmenistanda hereket edýän halkalayyn energiýa ulgamynyň eksport mümkinçiligini artdyrdy. Ýurdumyzyň energetik işgärlerine şöhrat. Garaşdyrylmadan 34 ýyllyk bayramçylygyny Türkmenistanyň dokma senagaty ministrliginiň Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň dokmaçylardyr halçylary hem münasip zähmet sowgatlary şöhratlandyrýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne dokma senagaty we halçylyk pudogy milli ykdysadymyzyň kämil derejede ösýän pudoklarynyň mirdir. Ýakynda Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň ak pata bermeginde Halkara senagatçylar we telekeçiler universitetiniň döwrewap binalar toplumy dawaraly ýagdaýda açylyp ulanylmagy berildi. Şu ýylda Türkmen halşynatlarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 25-nji meclisi ýurdumyzyň dokma senagatynyň ötüşlerini we halkara hyzmatdaşlygyna bagyşlanan Türkmen Tekstil Expo 2025 adly halkara sergi ýarmarkasy ýokary derejede geçirildi. Ýurdumyzyň dokma senagat işgärlerini we halyçylara şöhrat. Garaşdyrlyk bayramyny ýurdumyzyň söwda toplumynyň agdy bir işgärlerinde münasip zähmet sowgatlary bilen geldiler. Arkadagly gahrman ferdarymyzyň ykdysadiyetimiziň öňde barjy pudoklarynyň biri hem söwda toplumydyr diýip belleşi ýaly. Häzirki wagtda söwda ulgamy ýurdumyzyň ýokary depkinleri bilen ösýän toplumlarynyň birine urildi. Bazar gatnaşyklaryny emele getirmekde, kämilleşdirmekde durmuşa geçirilen düýpli özgörtmeler, hususy eýetçiligi ötürmek babatda maksatnamalaryň amala aşyrylmagy, döwlet we kooperativ söwda ulgamlarynyň utgoşukly ötürilmegi boýunça geçirilen çäreler, pudugyň baty depkinleri bilen durnukly ösmegine itergi berýär. Ýurdumyzyň söwda toplumynyň agdy bir işgärlerine şöhrat. Bagtyar halkymyza şöhrat. Garaşdyrlygymyzyň
34 yıllık bayramçılığına yurdumuzun avtomobil, demir yol, deniz ve derya uluglar pudoklarının ağdı bir işgärlerim atıllı zahmet sowatları bilen geldiler. Arkadağı Ahriman Terdarımızın tagallaları bilen kädirki döwürde bu pudokları maksat namalayın esası ötürmek, halk kocalık yüklerinin daşalmağını kämilleştirmek, yolawçylary gatnatmak boyunça giň yerimli işler alınıp barlýar. Munun özü bolsa, yurdumuzun ykdysady kuwatyny hasam ötürmäge uly ýardam berýär. Watanymyzyň garaşdyrlyk bayramynyň öňe sirasyna paýtagtymyza kämil enjamlar bilen üçin edilen täze ýolawçy awtobuslaryň 700'si gelip kowuşdy. Täze döwrebap awtobuslar halkyň hyzmatyna bolup, paýtagtymyzyň ýol ulug düzüminiň döwrebaplaşmagyna möhüm ähmiýetliler. Avtomobil, demir yol, deniz we derya uluglar pudoklarynyň agdy bir işgärlerini şöhrat. Türkmen Hava Yolları Döwlet Gullugynyň agdy bir işgärlerim garaşdyrlyk bayramçylygymyzy täze zähmet üstünlüklerini betleýärler. Şu ýylla hormatly prezidentimiziň ak pata bermeginde Balkanaba şäheriniň Jebel şäherçesinde täze halkara howa meniziniň ulanylmagy berilmegi ýurdumyzda taryhy waka boldy. Howa ulaglary pudogy güýçli depkinler bilen ösüp ýolawçylary gatnatmak we ýükleri daşamak boýunça öz üstüne yüklenen wezipeleri üstünlükli ýerine ýetirýär. Türkmen Hava Yolları Döwlet Gullugynyň agdy bir işgärlerine şöhrat. Gaderli watandaşlar, Türkmenistanyň Aragatdaşyk ministrliginiň agdy bir işgärleri garaşdyrlyk bayramçylygymyda uly sowgatlar bilen geldiler. Türkmen halkynyň milli lideri Ahriman Arkadamyzyň paratatlyk bilen belleşi ýaly. Garaşsyz hemijelik bir tarap Türkmenistan güllä besýän, adamzada ýagşylyk nuruny çaýan beýik döwletdir. Ýurdumyzyň Aragatdaşyk pudogyny öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrmak, sany hyzmatlaryň görnüşini artdyrmak, Aragatdaşyk düzümlerini döwrebaplaşdyrmak we bu uğurda ödara bähwitli halkara hyzmatdaşlygy ýoly goýmak boýunça giň yerimli işler alınıp barlýar. Ýurdumyzyň Aragatdaşyk işgärlerine şöhrat. Garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramyny ýurdumyzyň nebit gal toplumynyň agdy bir işgärlerim özleriniň zähmet üstünlükleri bilen şöhratlandyrýarlar. Hormatly prezidentimiz biz nebit gaz pudogyny giň yerim bilen ösdürmäge we onun halkara energetika ulgamyny işçen goşulmagyny gönükdirilen siýasaty üstünlükli durmuşa geçirýär diýip belleýär. Arkadağı Ahriman Terdarymyzyň ak pata bermeginde şu ýylla Türkmen Nebit Döwlet Konserniniň Türkmen başydaky nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň kenar toploýjy ýükleýji nebit kärhanasynyň nebit önümlerini guýulýan 3-nji gäme durulgasy dabarly ýagdaýda açylyp ulanylmaga berildi. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisinin esas tapkırı bolan arkadağı ak ýoly bilen Ferhadabad, Hirat gaz geçirçisinin guruluşy Galkınış gaz käni tapkırlyň esasy özleşdirmek işleri üstünlükli durmuşa geçirilýär. Nebit gaz toplumynyň agdy bir işgärlerine şöhrat. Garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramçylygyny ýurdumyzyň mali ykdysadet we bank ulgamynyň işgärleri asylly zähmet sowgatlary şöhratlandyrýarlar. Şu ýylla berqarar döwletimiziň baş mali meýilnamasynyň laýyklykda bilimi, saglyk goraýşy, medeniýet ösdürmäge, önümçilik we durmuş medeni maksatly destgalaryň guruluşyny köp möçberde serişdeler goýup berilýär. Iqtisadiyetimiziň ähli uğurlaryny gurşap alýan maksatnamalar hemde özgörtmeler üstünlükli amala aşyrylýar. Önümçilik maksatly destgalaryň guruluşyny maýa goýumlar gönükdirilýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda jemi içerki önümüň ösüş depkininiň durnukly ýagdaýda saklanyp galmagy milli iqtisadiyetimizi ösdürmekde möhüm ähmiýetidir. Türkmenistanyň iqtisadiyetçilerine, bank we mali ulgamynyň işgärlerine şöhrat. Berqarar döwletimize şöhrat. Gaderli watandaşlar, garaşdyrlyk bayramçylygymyza
yurdumyzyň oba hoşalyk toplumynyň agdy bir işgärlerem uly sowgatlar bilen geldiler. Diyarymyzyň oba hoşalygyna uly ötüşler gadanylýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymı, Merdana daýhanlarymyz ýylyň ýylyna oba hoşalyk ekinleriniň bol hatyryny ýetişdirip, yurdumyzda adyk önümçiliginiň bolçulugyny döretmäge öz münasip goşantlaryny goşýarlar diýip para taatlylyk bilen belläp geçýär. Şu ýylla yurdumyzyň oba hoşalyk işgärleri watan harmanyna 1.400.000 tonnadan gowrak buğdoý hasylyny tapşyrdylar. 2100 tonnadan gowrak pil öndürdiler. Yurdumyzyň welaýatlaryna tohumlyk we adyklyk buğdoýy ýokary kilde saklamak maksady bilen döwrewap ammarlar guruldy. Şu ýylla Pagtaçy daýhanlamyň ihlasy we tutan ýerli zähmeti bilen watan harmanyna 1.250.000 tonna pagtanyň tapşyrylmagy gödöňünde tutulýar. Häzirki döwürde yurdumyzyň daşy gurşaw gorumak, suw hojalyk, mallarçylyk we guşçylyk senagaty, atçylyk buğdoklary hasy ösürilýär. Türkmenistanyň oba hojalyk toplumynyň işgärlerine şöhrat. Bir karar döwletimide şöhrat. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisinde medeniýet we sunwat halkyň ruhy baýlygydyr. Halkymyzyň ruhy gymmatlyklaryny, medeni mirasymyzy aýaly saklamakda, dünýä ýaymakda medeniýet ulgamyna uly orun degişirler diýip bellemegi, medeniýet we sunwat işgärlerini täze döretüjülük üstünlüklerini ruhlandyrýar. Bugün garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramyny medeni dulgamynyň agdy bir işgärlerde özleriniň döretüjülük sowgatlary bilen geldiler. Hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna medeniýet, sungat we döretüjülük işgärlerine hormatly atlar dakylyp, olar döwlet sylaglary bilen ýygyderli sylaglanyýarlar. Her ýylda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asratly bayragyny almagy ugrunda bäteşik geçirilýär. Halkara paragatçylyk we nanışmak ýylyna Paragatçylyk Sady atly halkara festivali, Paragatçylyk Sady doatlyk dogonlyk Sady atly Aýdym Saat festivali, Abada milli siýagatçylyk zolagyny Abada doatlyk mekany atly halkara tans we folklor festivali, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Azerbaýjan Respublikasynyň milli günleri uly dawara bilen geçirildi. Aýdym Saatda ajyp döwrüň taryhy, desanlarda halkyň şany taryhy, galkynyp watanyň bagşy şahyry bugün güller atşan sungatymyz bar. Türkmenistanyň medeniýet toplumynyň agdy bir işgärlerine şöhrat.
alıp öğreniriz gitmedi. Kararsızlık, vatançılık, ışkımar. Toy toyla asfaltlı ile cezmile. Toy toyla asfaltlı ile cezmile. Toy toyla asfaltlı ile cezmile. Karaştırıp kanatıma aşağı yaşanımı. Karaştırıp kanatım aşağı yaşanımı. Toyurumuz limonusina gidid arkadan emida kahraman firdarımı. Karaşılık bayramıya bugün ömür yaşar. Karaştırıp bayramıya gönlümüz bol yaşar. Arkada bir Kahrimana firdarımın da şöhret. arkada bir kahrimana Firdarımın da şöhret. alkış dili, hayrat dili, gidid arkadalar. Şöhret dili, şan dili, kahraman firdarımı. Mukaddes tuğun parlatıp yaşar karaşlı vatanım. Dostluğun hediye dünyanı vatanım. Bugün kahraman firdarlı, hak havanlar arkadalı. Karışsızlık bayramı da vatanı. Şöhret edil vatana, şöhret karaşsızlığa, şöhret kahraman arkadamıda. Şöhret büyük devlete, şöhret büyük millete, şöhret arkadalı firdarlığa. Karaşsızlık devletlilik yolunu. Alkış aydar bugün, edip halkımız. Kahraman arkada uzak yaşasın. Uduk yaşa, arkadağlı serdarımız. Parahatlı danışma, güllat gül açan dövrümü. Kalkın yine gülle yine vatanı. Kutlayarız bugün tutyan, karaşsızlık toyun bilen. Mehruan vatanı Türkmenistan'ı. Şöhret edil vatana, şöhret karaşsızlığa, şöhret kahraman arkadamıda. Şöhret büyük devlete, şöhret büyük millete, şöhret arkadalı firdarlığa. Şöhret edil vatana, şöhret karaşsızlığa, şöhret kahraman arkadamıda. Şöhret büyük devlete, şöhret büyük millete, şöhret arkadalı firdarlığa. Şöhret kahraman arkadamıda. Karasılık, şöhretimiz, şanımız. Mutlu olsun arkadalı kahraman firdarımız. Karasılık, şöhretimiz, şanımız.
hormatlanylýan belent mertebeli prezidentimiz. Çuňur hormatlanylýan Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz. Edil vatandaşlar, hormatly mehmanlar, Bugün garaşçylygymyzyň 34 ýyllyk bayramynyň davaral bellenýän gününde milli liderimiz gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman ferdarymyza tüýüz ýürekden alkyşlar aýdýar. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, döwletli işleriňiz hemişe rewaç. Garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramçylygy gutly bolsun. Milli liderimiz gahrman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz. Hoş, sağ olun.